Krimde bolan wagtymda mende iň ul täsir aldyran zat bu ýerde ýarym adanyň ursiýetiň düzümine girmeginiň saatlikly dawarlary çalasynlyk bilen şol ädimiň netijelerini bildirilýän aladalanmalar bilen çalşyldy. Düýün bu taryh wakany saatlyk bilen dawaralan adamlar suwun şol ädimiň indiki netijelerden öz howatyrlanmalary barada gurrun berýärler. Ursiýetiň pasportyny almak bilen bagly aladalar banklaryň ýapylmagy we pul çalsagy barada giňden gurrun edilýär. Kreming pensiýadaky köp ýaşaýjylary öz pensiýalarynyň rublda köpeldilen ýagdaýynda narhlaryň hem birden ýokurlanmagyndan howatyrlanýarlar. They are worried about jump of prices. Several times I heard rumors about real estate market in Crimea. Kreming emlak bazarynyň Kreming premier ministri Aksionowyň we Kreming geňeşiniň spikeri Jenap Konstantinowyň arasynda eýan paýlanandyg barada gurrunlar ençeme sapar esdim. Olaryň ikisiniň de jenaýaty bagly bolan geçmişiniň bardygyny ýatlamaly. Adamlary korrupsiýa aladalandyrýar. Ukrainanyň regionlar partiýasynyň bölümleri Ursiýetiň Ýediniýe Rossiýa partiýasyna goşulmaga taýýarlyk bildirdi. Partiýanyň ähli agdalary Ýediniýe Rossiýanyň, hatda Krimde de ul awraýynyň ýokdugyna garamazdan oňa goşulmaga isleg bildirdiler. Özlerini goramak boýunça döredilen toporlar hinizim hereket edýär. Olaryň hem bu ul ýeňişden öz paýyny almagy isleýändigi çemeli. Olar öz paýyny alyp bilmeseler, howpsuzlyk bilen bagly ul aladalaryň dörümegi de ähtimal. Ursiýetiň Krimdaky harby deňiz güýçleriniň ofitserleriniň aýlyklarynyň azyndan 30% azalmagy mümkin. Harabylar öňdaşary ýurdun giňişliginde gullyk eden bolsa, indi bu giňişlik ursiýetiň bir bölegine öwrildi de harabylara gosmaça aýlyk tölenmeginiň zerurlygy aradan aýryldy. So they do not have this extras anymore. They were obviously in a very difficult situation. They didn't get any clear orders from Kiev. Gürkezme bolmady. Olary diňe ok atmaly däl diýilen buyruk berilipdir. Hiç kim ok atmagy da islegidi ýokdy. Olara harby gämileri, bazalary goramak tawsyrylypdy. Netijede harby gämiler ursiýetiň harbylaşdyrylan toporlarynyň ýol başçylygynda bolmagy çak edýän öz-özüni goramak boýunça toporlar tarapyndan basylyp alyndy. Bu ýagdaý Ukrainanyň ofitserleri üçin ören kimsiziji boldy. Situation was quite humiliating for Ukrainian officers. Me and Tatars I spoke to had their fears and concerns. They were stressing they do not recognize. Olar referendum netijelerini ikrar etmeýändiklerini nyktadylar. Olar özleriniň Krimi terk etjek däldigini hem aýdarlar. Olar deportasiýadan, täze deportasiýadan heder edýärler. Esasany 1944-nji ýylyň deportasiýasyny ýatda saklayan adamlaryň arasynda şeýle pikirler ýörgünli. Ýöne olaryň iň esasy gaýgysy urşuň bolmazlygydyr. Biz mass media barp aýdyp bileriz, emma jurnalizm barada aýdyp bolmaýar. Propaganda we ören netijeli propaganda barada aýdyp bolar. Bir ýa-da bir ýarym aý mundan ozal Krimiň ursiýeti goşulmagy barada hiç kim aýtmaýardy. Häzir bolsa her kim bu barada köp wagt mundan öň eýýän bolmaly waka hökmünde gurulýar. Krimiň okupasiýa edilendigi we Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň 23 ýyllap Krimiň Ukrainanyň okupasiýasynda bolandygy we ilki başda ursiýeti degişli bolmalydygy aýdylýar. Biz şeýle ýagdaýda jurnalizm barada däldi, propaganda barada aýdyp bileriz. Häzirki wagtda ähli zat ýerli häkimetleriň gözegçiliginiň astynda saklanýar we propaganda edilýär. Edil häzir Krimde jurnalizm doly ýok diýen ýaly. To make a conclusion, Krimde eýfariýa duýgusy köşüşen soň başlanjak hakyky durmuş ören agyr boljagy meňzeýär.